Ana jep var mı uy? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Oğman. Oy Xudoy, nani? Ana jep var. Ağam. Bir yıl oldu senin gözlep görün. Öýlenjek bolup bara. Aýdym tutoýun diýip şu ınan ay. Hajyň ýanyna bardım, Hemran ýanyna bardım, aradım. Hemmesem yok, anan ýanyna bar, anan ýanyna bar. Hemmekden soraýan, toýma kim tutoýun, gaýrat et. Bir bolja aýdymçy, bir simpatisni, aýdymlaryň bir halkyň içinde söýleýän aýdymçy maslahat berdi. Hemmeks anajep, baranajep bar diýdi. Bir ýyl boldy gözläp görün. Ben tutmazak bolup hemmes naýlansyň ýerde. Indi seni koýmaýar adam, gaýrat et. Kim tutoýun aýdymçy? Böyle bilemem taşyndan namır açyk TV kafem barlaryndan bir ikor. Şeýlemi? Men kelläň işap başlar onu. Bollar. Ya eken şu wagtda. Adam kim haýtaýdym tutmaly orta öýdüň aýda aýagym barmy? Bir ýyl boldy gözläp görünme. Hemmekden maslahat berdi. Sen ingo kim tutdyýdan? Aha. Oğlan çocuğun. Kim aýan? Aşyň dosty. Oğlan çocuğu var ha. Sağ ol ağam. Bir ýyllap gözlänme deýdini. Sağ ol ağam minnetdar. Nus diýilýär. Bu balagam kyn bolmasaň sen näme ýagdaýlar adam dakdy däými? Sen öýdüň gaýratdan